Sonra hormatly prezidentimiz hemde Malaziýanyň premier ministri Türkmenistan Malaziýa Neft-gaz pudugyny öýdary hyzmatdaşlygy 30 ýylatly alma amaly maslagata hemde onuň çäklerini Türkmen Malaziýa hyzmatdaşlygyna başlanýan tergä gatnaşmak üçin paýtagtymyzdaky Suwda Senagat idarasyna geldiler. Türkmenistan Malaziýa Neft-gaz pudugyny öýdary hyzmatdaşlygy 30 ýylatly halkara alma amaly maslagatyna çykyş etmek üçin ilki bilen hormatly prezidentimize söz berildi. Hormatly prezidentimiz Malaziýanyň premier ministri Anwar Ibrahimy Türkmenistana resmi saparlyň gelmek baradaky çakyly kabul edenligi, geçirilen netijeli gepleşikler, şeýlegem maslagata gatnaşan üçin minnetdarlyk bildirip, munyň neft-gaz pudugynaky Türkmen Malaziýa hyzmatdaşlygynyň strategik ähmiýetini ýene-de birgedek görkezýäniňi bellidi. Bu bolsa ýurtlarymyzyň arasyndaky ulak möhletli ykdysady we maýy goýum hyzmatdaşlygyna ýören möhüm şert bolup hyzmat edýär. Şeýle neft-gaz pudugyny Türkmenistan bilen Malaziýanyň arasynda hyzmatdaşlygy 30 ýyl dolýar. Bu işde Malaziýanyň Petronas kompaniýasynyň uly orny bardyr. Ýurdumyzda işlän ýyllaryň dowamynda Petronas kompaniýasy Türkmenistanyň neft we gaz senagatyna 12 milliard Amerikan dollaryna goýmak üçin maýy goýumlaryny goýdy. Bu kompaniýa häzirki döwürde Türkmen hyzmatdaşlarynyň arasynda awraý we hormaty eýe bolup, netijeli we sazyşly işleýär. Hormatly prezidentimiz sözüni dowam edip, hemde mümkinçilikden peýdalanyp Petronas kompaniýasynyň ýol başlaryna we ýurdumyzda işleýän işgärlerine lilikdäki taslamalary we maksatnamalary durmuşa geçirmekde ýokary ussatlyklary, ahlasy hemde tutanýarly zähmet çekýänlikler üçin minnetdarlyk bildirdi. Bellenşäli geçen döwürde ýüren köp işler amala aşyrly. Hyzmatdaşlygyň düýpli şertnamalaryň biniýat töredildi. Türkmenistanyň neft-gaz ýataklaryna öňüm çykarmagyň durnukly ösüş gadanly. Şu maksat bilen deňizde 5 tane platforma guruldy we 40 goly gözlük, baha beriş we ulanyş goýulary bireglendi. Bu ägir türlü işleriň netijesinde häzirki wagtda Ulevodorod serişleriniň uly gorlary açyldy. Bu ýogurda Magtymly, Diyarbekir we Garagöl deňiz ýaly ýataklar özleşdirilýär. Ýakyn wagtda Ýügüz hemde Maşrykyw ýataklaryny Tenagat taýdan özleşdirmek meýilleşdirilýär. Hazır deňizinde birlikde işlenen ýyllarda 44 milliard kub metrden urak gazyň we 16 million tonna suwuk uglewodorodyň çykarylmagy Petronas kompaniýasy bilen Türkmen hyzmatdaşlarynyň gazanan mühim üstünlikleriň biri boldy. Hazır deňiziň Türkmen kenaryna Malaziýaly hyzmatdaşlary bilen asynçykly işlemegiň netijesinde gaz taýýarlayan zawod we kenar gaz terminali we deňiz gurulmalaryny ýygnaýan diýsa guruldy. Häzirki döwürde Türkmenistan bilen Malaziýa neft-gaz pudugyny giňerimli hyzmatdaşlyk alyp barýar. Bugünkü kazanılan alaşyklaryň netijesinde hyzmatdaşlygyň şertnamalaryň hukuk büniýady hasy berkidili diýip döwlet başçysy aýtdy we netijede Türkmen Malaziýa neft-gaz hyzmatdaşlygynyň täze, giňerimli we many mazmuny tapgyryna gadam baslandygyny belledi. Hormatly prezidentimiz Petronas kompaniýasynyň gatnaşmagyna Hadar deňiziniň Türkmen bölegindäki 19-njy we 20-nji deňiz toplumlaryny özleşdirmek boýunça birlikdäki işlere başlanjakdygyny, şeýlegem 11, 12, 13 we 14-nji deňiz toplumlaryna 2D seismik işlere girişmek bilen hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde ösürjekdigini aýtdy. Şeýlelikde Türkmenistan bilen Malaziýa neft-gaz pudugyny ulak möhletli strategik hyzmatdaşlygy hasy berkidýär. Beýleki ugurlarda bolşaýaly Türkmenistan bilen Malaziýa bugünkü gepleşikleriň dowamyna neft-gaz pudugyny alınıp barlayan birlikdäki işlerde öýdara düşünşmegiň hemde ananşmagyň ören ýokary derejesine gadanlylar. 30 ýyl bundan öňe neft we gaz pudugyna başlanan Türkmen Malaziýa hyzmatdaşlygy üstünlikli dowam edýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. We häzirki döwürde bu hyzmatdaşlygyň täze ötüşe we uly geljege eýe bolýanyny, munyň Türkmenistanyň hemde Malaziýanyň amumy üstünligini belledi. Çykyşynyň ahyrynda hormatly prezidentimiz Malaziýa kompaniýalarynyň Türkmenistanyň işini gollaýan üçin premier ministr Anwar Ibrahimy ýene-de birgedek minnetdarlyk bildirip, maslagata gatnaşlaryň ählisini Türkmenistanyň we Malaziýanyň neft-gaz pudugyna hyzmatdaşlygynyň 30 ýyllygy bilen gutlady hemde hemmelere üstünlikleri we täze hepkitleri arzu etdi. Soňra Malaziýanyň premier ministri Anwar Ibrahimy söz berildi. Dozukly ýurdun premier ministri çykyşynyň başynda Malaziýanyň halkynyň adyndan hormatly prezidentimize Türkmenistan hökümetine we doganlyk halkyna hoşallygyny beýan edip, ýurtlarymyzyň arasynda ýoly goýulan öýdary ananşmak, hormat goýmak we umumy ýetişe tarap amtylmak gatnaşyklaryna Malaziýada ýokary baha berilýänini belledi. Türkmenistanyň prezidentiniň 2024-nji ýylyň dekabr aýynda Malaziýa amala açan resmi sapary taryhy we şanly waka boldy. Bu saparyň çäklerine iki taraplaryň hyzmatdaşlygy hem taraplaryň pugturandyrmaga bolan agrarlygymyzy tasdikladyk. Neft-gaz ulgamy biziň gatnaşyklarymyzyň esasy ugur bolup durýar. Şunuň bilen bir gatarda biz öýdary hyzmatdaşlygy diversifikasiýalaşdyrmak maksat edýäs.
Hususanna biz ýokary okuw mekdepleriniň arasyna gatnaşyklary ösdürmäge, talip alışmalaryny işleňleşdirmäge, şeýlegem beýleki möhüm ugurlarda bilelikdäki ýokary tehnologiýaly tasammalary durmuşa geçirmäge taýýardygymyzy tasdikladyk. Şu ýyl taryhy dene Petronas kompaniýasynyň Türkmenistanaky işiniň 30 ýyllygy bellenilýär. 1996-njy ýyldan göz başalayan bir strategik hyzmatdaşyk häzirki döwürde iň ýokary derejäge göterildi diýip Anwar Ibrahim aýtdy. We şoňdan baglanykda hormatly prezidentimiziň hut özüniň ýygyderli gollawunyň we aýratyn ünsünüň netijesinde şeýle üstünlikleriň gazanlandygyny belledi. Hemde pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallygyny beýan etdi. Bir 30 ýylyň dowamyna Petronas kompaniýasy Türkmenistanyň düzümlerini ösdürmäge, şol sanyna neft-gaz infrastrukturasyny döwrewaplaşdyrmaga sallamly goşant goşdy. Bir üstünlük iň esasy binýada ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak işine esaslanýar. Tejribe alşmak we hünärmenler taýýarlamak iki döwlet üçin hem möhüm ähmiýetlidir. Bugunky günde Türkmenistan we Petronas hakyky agtybarlyk hemde uzak möhletlen hyzmatdaşyň ajaýyp nüfusyny bütün dünýä äşgär edýärler. Şuň iki taraplan resmi namlaryň toplamyna gol çekilmegi, ýöňdäki gatnaşyklaryň täze tapgyryna gadam baslandygynyň tutnamasy bolup durýar diýip Malaziýanyň premier ministri aýtdy we beýik akyllar magtymly pragynyň gögünler ýürekler bir bolup başlar, tartsa ýygyn erer, topraklar daşlar diýen şahirana setirden bugünkü duşugyň düýp manysyny şöklendirýänini aýtdy. Anwar Ibrahim bu sözleriň Malaziýanyň we Türkmenistanyň halklarynyň ruhy jewizligini iň gowy ýagdaýda suwd edýänini aýdyp, hormatly prezidentimize we türkmen işegirliginiň wekillerine ýene de bir gezek hoşallygyny beýan etdi. Bugünkü gün ýöňdäki beýiklik hyzmatdaşlygymyz ulewadro serişlerini özleşdirmekde, gady gaýtadan işlemekde, newti mesenagatyna ölümçük işlerini sanylaşdyrmakda, ýokary hünärli işgärler taýýarlamakda, bilelikdäki tasamalar üçin dürüdilýän amatly şertlerden peýdalanyp, täze tapgyra gadam basýar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyz tarapyndan başlanan hemde häzirki wagtda hormatly prezidentimiz tarapyndan Türkmenistanyna üstünlikli amala aşyrylýan ykdysady ödüş maksatnamalary, tenagat budugynaky özgertmeler we işegirlik üçin dürüdilýän amatly şertler Malaziýanyň kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek üçin täze giň mümkinçilikler açýar. Sonra hormatly prezidentimiz hemde Malaziýanyň premier ministri bilelikde Türkmen Malaziýa hyzmatdaşlygyna başlanan tergi bilen tanışdylar. İlki bilen hormatly prezidentimiz hemde beýlet mertebeli mehman Türkmenistan bilen Petronas kompaniýasynyň hyzmatdaşlygynyň 30 ýylyna başlanan pavilyona bardylar. Bu ýerde kompaniýanyň wekili 30 ýyllyk hyzmatdaşlygyň esas netijeleri, ýöňdewarsy tehnologiýalaryň ölümçüge ornaşdyrylşy, şeýlegem ulewadro serişlerini çuňur gaýtadan işlemek ulgamyna bilelikde durmuşa geçirilýän uzak möhletlerin tasamalaryň barşy barada giňişlerini maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz hemde Malaziýanyň premier ministri Malaziýanyň bir iri kompaniýasynyň Türkmenistanyň ýalňyş energetika toplamyny döwrewaplaşdyrmaga goşýan goşandyna ýokary baha berip, gazanlan tejribäniň tenagat taýdan hyzmatdaşlygy hasy giňeltmek üçin berik binýat bolup hyzmat edýänini aýratyn bellediler. Şeýlegem sergide Türkmenistanyň ministrlikläriniň, puduklyn dolanyş idaralarynyň we ýöňdewarjy ýokary okuw mekdepleriniň giňmeçerli ekspozisiýalary ýerleşdirilipdir. Sergide ýurdumyzyň neft-gaz pudugyny Türkmengaz we Türkmenneft döwlet konsernläriniň, Türkmenmaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamynyň hemde Feýdiniň nefti gaýtan işleýän zawodynyň, şeýlegem Türkmen Geologiýa döwlet korporatsiýasynyň pavilyonlary wekilçilik etdi. Olarda ýurdumyzyň neft-gaz pudugyna gazanlan üstünlikler we pudugy ösdürmek boýunça alınıp barýan işler öz beýany tapýar. Sergi bilen tanışygyň dowamyna hormatly prezidentimiz hemde Malaziýanyň premier ministri Türkmen telekeçisiniň diwarlygyny synladylar. Bu ýerde telekeçi denen bilet mertebeli mehmana alyp barýan işleri, Türkmen halkynyň aýratynlyklary, taryhy, görnüşleri we onu dokumagyň usullary barada gurrun berdi. Telekeçi denen mehmany tarpalamagyň halkymyzyň asyrly däpleriniň birdigini aýdyp, Anwar Ibrahima 50 dokulan ýüpek halkyny sowgat berdi we ony bilet mertebeli mehmana gowşuryp bermegini hormatly prezidentimizden haýyş etdi. Şeýlegem telekeçi denen çoňur hormatyň nyşany höküminde arkadagy gahrman serdarymyza 50 dokulan halyk horjyny sowgat höküminde gowşurdy. Mälim bolşaly Türkmenistanyň energetika syýasaty milli ykdysadyň ýöňdewarsy puduklarynyň biri bolan neft-gaz senagatyny hemme taraply ösdürmäge we onuň halkara energetika ulgamyna okunly goşulmagyny üpçün etmäge gönükdirlenler.
Yurdumuzda bir pudokda durumşa geçirilen iri maýy goýum taslamalary, diňe bir ykdysady ähmiýeti eý bolman, eýsem tebit we ählimumy energetika opsiyonlaryny pogturandyrmakda da mühim wezipäni ýerine ýetirýärler. Çeýlik hem sergide gurulşyk we binagarlyk, senagat we gurulşyk önümçügi, energetika, aragatnaşyk, söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar, Dokma Senagat Ministerlikleriniň, Türkmen Hime Döwlet Konserniniň, Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň diwarlyklary ýerleşdirilip, olarda ýurdumyzyň döwlet we jemgyýetçilik durmuşynyň dürli ugurlaryna gadanýan üstünlikler görkezildi. Sergi bilen tanışlykdan soňra hormatly prezidentimiň hemde Premier Minister Anwar Ibrahimyň gatnaşmagyna iki taraplaryň resmi namalara ol çekmekde barasy boldy. Ol çekilen resmi namalaryň atarına Türkmenewit Döwlet Konserni we Petronas Şarigali Türkmenistan we Hazarnewit Döwlet Kärhanasynyň arasyna üýenimi paýlaşmak hakyna şertnama, Türkmenewit Döwlet Konserni bilen Petronas Şarigali kompaniýasynyň arasyna 2D sertifikasyny geçirmek boýunça hyzmatdaşlyk hakyna alalaşyk. Türkmengaz Döwlet Konserni bilen Petronas Şarigali International kompaniýasynyň arasyna alalaşyk. Türkmenistan hökümeti bilen Malaziýanyň hökümetiniň arasynda Türkmenistanyň uglevodorod serişlerini öýleşdirmek boýunça ulak möhletlen hyzmatdaşlyk etmek hakyna çarşuwaly alalaşyk bar. Almamaly maslahatyň ahyryna hormatly prezidentimiz hemde Malaziýanyň premier ministrine maslahata gatnaşanlyklar üçin tüý sürekden hoşallyk bildirilip, alyp barýan işleriniň hemişe arawaşyklara beslenmegi arzu edildi. Soňra hormatly prezidentimiz we Malaziýanyň premier ministri mehirli hoşlaşdylar we iki ýurdun halklaryna awadançylyk we arawaşlyk arzu etdiler. Hormatly prezidentimiz hemmelere üstünlikler arzu edip birden ugrady. Şeýlelikde Malaziýanyň premier ministriniň ýurdumyza resmi sapary Türkmen Malaziýa gatnaşyklaryna mühim tapgyr bolup, iki dostlukly ýurdun arasyndaky din hukuklyk, öýdary hormat goýmak we iki taraplaryň bähwitlik ýörelgelerine esaslanýan gatnaşyklaryň tez hepkitlere çykýanlygynyň nobatdaky beýany boldy. Malaziýanyň premier ministri Anwar Ibrahim ýurdumyza resmi saparynyň maksatnamasyny tamamlap, paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi we birden ugrady.